Dünyadaki iň howply agaç manşinel. Gunmatar Hindistanda we tropik Amerikanyň tebitlerinde ötýän bu agaç uzunlygy 15 metr çel ösüp bilýär. Onuň ysy we daşky görnüşi boýunça alma meňzeýän ýaşyl mewesi bardyr. Agaçyň ähli böleklerinde zäher bar. Eger ýagyş ýagan wagtynda agaçyň aşagyna dursaňyz, agaç bilen gatnaşyga girýän we direňizde degen damjalar bedeniňizde çiçiklere we gyzarmaga sebäp bolýan yaralar döredýär. Mewesiniň içinde ak süýde meňzeş ergin bardyr. Bu agaçda güýçli toksinler bar. Eger bu agaç ýakylan ýagdaýynda onuň tüssesi adamyň gözlerinde wagtlaýyn körlügi döretip bilýär. Mewesi iýlen wagtynda ilki bilen süýji we tagamly bolsa da, ýöne soň burjun tagam ýaly bokurdokda ýanma we dykylma duýgusyny döredýär. Bu täsirleriň netijesinde mewesini ýeseň adamy ölüme eltýär. Mebel öndürjileri agacy sersaplyk bilen kesenden soň ony gowradyp ulanyp bilýärler. Adamlaryň agaja ýakynlaşmazlygy üçin duýduruş bellikleriniň goýulmagy bilen adaty çäreler görüldi.